Hormatly vatandaşlar, şu gün 2023 ýylyň 27-nji maý hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, men şu gün Farhat Durdiýew boýunça maglumatlar berjek bolýan we Farhat Durdiýewiň ýanky işiniň daşyna mass medialarda geriýän gürümlere käbirlerine men jogap berjek bolýan. Hormatly vatandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly 10-njy maýda Farhat Durdiýew we ýanyna 3 adam bilen tutsuk edildi. Şol tutsugda beýleki adamlar goý berildi. Düýün saat 12-lerde, ýagny Gyllargul Nurmuradowyna goý berdiler. 3-nji adam goý berdiler. Dine Farhat Durdiýew galdy. Ýani Farhat Meýmankuliýew. Indi Farhat Meýmankuliýewiň işleri näme edipdir? İçeri işler ministrine arda berildi. Baş prokuratura arda berildi ve beýleki ýene bir näçe gurumlara arda berildi. Türkiýadaky 10, ýagny UWKB 10, ýa-ni Ženewadaky 10-nyň ýa-ni bölümine o ýerde hem arda berildi hem duşuklar geçirildi. İçeri işler ministrine hem ardaly hem duşuklar geçirildi. Ve baş prokuraturada olu. İşler gidip dur. Indi Farhat Meýmankuliýewiň dogrudygyny registrasiýa edilen halkara gorlaw ýa-ni goraýyş dokumenti bar eken. Onun üçin ine şol onun işleyen adamy jaňadyp görüp şokda bolup jaňadyp basyşlar edip başlady. Ine şol sebäpli Gyllarguly goý berdiler. Diýmek, emme zat Farhanyň aýdýanlary dogry. Indi Farhat Meýmankuliýewiň haklaryny gorumak üçin şertnama esasyna 2 sany adwokat tutuldy. Men gürleşdim olar bilen. Biri mejnawry adwokat, ýani halkara işler alyp barmak üçin adwokat. Dogrudan Farhat bir näçe wagtdan bäri sanksiýa meselelerini işleýän eken. Şu meseleleriň netijesinde Farhada da goraýyş, ýani halkara goraýyş dokumentini berdiler. Öňüm aýdyp ýördi, o zatlar Farhadym aýdyp ýördi. Farhat şonuň üçin şol işleri edýärdi. Indi içindäki adwokat içki işleri bilir boýunça öňkü Farhadyň konsulluğa garşy beren ardalary boýunça ýürüýdi adwokat işini. Diýmek, halkara gurumlar bar, on günden güni özi, Ženewada on günden gözi özi Farhadyň haklaryny goruýar we adwokatlar bar we şol adwokatlar gerek ýerine hereket edýärler, etdiler, edýärler. Tulunmany zat ýok. Ene men şol zatlar näçe düşündirýän sebäbi ine adwokat ýok Farhatda, ine Farhady aketdiler, bir topar ýalňyş we ýalan maglumatlar ýürüýär. Aktivistler arasynda we aktivistler görgüler ýüregi bilen tolgunyp şol maglumatlara ynanyp ýa-ni neme diýerler. O maglumatlaryň esasanem ine deportasiýa lagerde boldy, ýagny Tuzlada deportasiýon saklama kampinginde boldy. Onun okulda 20-ne çykyp goý berildi deportasiýa. O maglumat dogry. Onun okuluna girdi, 20-ne çykdy. Ýöne niýe gitdi? Ine şunu idarlaman, şu maglumatyň esasyna ine gitdi diýip aýdylýar. Ol ýalňyş. Şol maglumat dogry bolsa da ýygy ýalňyş. Şonuň üçin ýygyň habarlary bolman soň adamlar şu netije gelýärler de ýalňyşýar. Indiki egerde bir idarlak görsak, onun okuluna Tuzla salýarlar, Tuzladan çykarýarlar. Tuzla lagerine oturan adam, islen adamlar çykartalar, ine gal üçin türkmenler şöyle yatıp ýeňýär Tuzla son ýani deportasiýon kompany. Näýdi? Şu oturýar adwokatam tutanok 6-9 ay ahyry ýa deport bolýar ýa-da şolary özüňiz gitmeli deport diýip çykaryp goýarlar. Şol 24 günden ýa 24 saatda Türkiýeden ýani terkot gitmeli. Sebäbi deportasiýon lageriniň adam çykanda egerde şonuň ýagny netijesi bolmasa, şol deportasiýony ýani netijesi durduruldy we şol adam deportdan aýryldy diýip maglumat bolmasa başgaça deport diýip ýazylýar. Ýöne goýup bolana göredi.
Demek yöne koyverse de özüň depordun özüňe et, ine taň wagt berýär diýip netijesini eline berýär. Gepiň tümekleri o däl, gepiň tümekleri Farhat Meymankuliýew bizim maglumatlarymyz boýunça Türkiýede. Inni men şeýle zatlary netijelik bolýan. Farhat Meymankuliýew barada anyk maglumatlar. Birinji. Türkiýanyň territoriýasyndan, ýani ofisial resmi territoriýasyndan çykmandyr. Ne aeroportda, ne de pograniçny gurulunda maglumatlar bar. O ýerde egerde bir adam çyksa hökümet ulat registrasiýa edilýär. Egerde şol adam bir därek bolsa ýa-da onuň ýüz keşpi bilen onuň identifikasiýasyny kesilip bilmediler, onuň suratyny goýar. Şol o da maglumat, bu da ofisial maglumat ýok diýmek çykmandyr. Devlet topary aýratyn özü Türkmenistany baglady. Türkmenistana ne aeroportuna, ne barmaly yerlerde men aýtjak biz bagladyk. Registrasiýa Farhadyň registrasiýasy ýok, getirildi diýip ýok, hiç adam ýok. Onu şeýle gillek getirip, Türkiýeden oğurlap, halta giydirip, Türkmenistana da oğurlap, halta giydirip, saklap bolmak o mümkin näme? Ol sizin kendilerinizdeki fantaziya, mümkin näme? Ol bir ikinji adam getirilerine hökümet suratda ijetine habar berilýär. Kakatna, doğum arnaşlarına, kontaktı ýerliýär, aýdylýar, oğlumuz beýtdi diýip, ijetiniň tarapyndan basşlar etjek bolýar oğluna. Şol zatlaram ýok. Görgül ijet hem garaşypdy şoň. Olum bilen ok nirdedir. Şoň üçin Türkmenistanyň hiç il maglumatlary ýok. Ondan organlar, MHM ýa adamlar öz arasynda bolýar, o maglumatlar ýok. Hiç il Türkmenistan maglumaty ýokdur. Onu Farhady bildirdiler, etdiler, beýtdiler däl. O ýokdur şol. Ine biz maglumatlar ba Farhadyň nirdedir. Biz şu maglumatlara göre biz şu ýerde döni pikir edýär. Gelecek hepde şu zatlar açylýar üstü. Indi men şu ýerde bir ýülünç etjek bolýan. Şu ýülünçi men kesip TikTok'ta goýun we YouTube'da paylaşyp. Men Farhadyň bir kanun saklayan polis işgärlerine ýüllenýän. İçeri İşler Ministrliğine, Baş Prokuraturada Farhat Meymankuliýew haklary bozuldy diýip işler açyldy. Ýagny Farhady tutsak edilenine haklar bozuldy, Farhadyň haklary we şoň şoň haklar bozulup gelýär. Sizin hiç hili haklaryňyz ýok. Farhat Meymankuliýew polis bölümine ýa-da başga bölümlerde saklamana hiç hil hakyňyz ýok. Onun için jenaýat işleri açyldy. Jenaýat işleri üstüňe gelmekle şol adamy goýberinde prosedura esasyna işler yapar. Sonra edi durdum diýip aýdan da ýöne şu gün gel, ertiden garaşýar, bir gün gel, soňky gün garaşýar diýip aýtsaňyz, ol adam gelir we jogaplaryny berer. Siz şunun bilen, ýani häzirki edýän işleriňiz bilen Türkiýanyň kararlaryny we Türk döwletiniň halkara konvensiýa we şertnamalara çeken kararlaryny maddalary bozýarlar. Bu jenaýat iş. Şonuň üçin şu işe häzir onuň bölümi goşuldy we siz jogapkärçilikden gaçyp bilmeýäňiz. Bütün dünýäde ýanglandy. Güýçli ýanglanyp Türk hökümetine täýär geljek Türk hökümetine de basşlar edilip şu işi ýa-ni jenaýatçylar jogabyny almaly bar. Şoň üçin men sizi duýdurýan, näçe çalt Farhady goýberseňiz, şonça çalt siz kanuny, karara we bütün dünýä konvensiýalaryna girýäňizde sizi ýa-ni sypaçylyk bilen mümkin jenaýat çekmediler. Wagt çekmeýän. Mümkin häzir biz şoň üstüne işläpýärys. Din polis gulu däl, ýagny konsultaky birinji edilen iş jenaýaty boýunça işler galdyryp, konsulun işgärleri hem jenaýat çekiler. Şoň urunda işleýär. Şoň üçin konsulluğa daýanyp, jenaýatçylara daýanyp sizin haklaryňyz gorular diýip kiretmeýär.
Türkmenistan prezidenti hat yazsa da ol cinayetçi bir kanun adam. Onu da seyretmem. Öz ýagdaýyňyzy özüňiz goran kanunlary we kararlary, hakları adamın bozmaň. Bozan adamın hakları bütün dünya gurumasynyň tarapyndan gorulýar. Bilýäňiz da şolary. Hükman size cinayet berilir, kesilir. Ceza alarsyňyz. O cezanyň meçhulini bilemok ýöne şoňa barbut ýa. Wagt ýitirmän. Hormatly watandaşlar, indi men siziň bilen Farha bagly, ýa mass mediada ýaýan maglumatlar boýunça düşünşe goýýan. Watandaşlar we köp aktivistler käbir maglumatlary sejerip, ýa-ni tolugy bir düşünje gelýärler. Farha Türkmenistana gitdi diýip. Onun esasy ulanýan ýa-ni maglumatlary ine deportasyon lagerinde boldy, gitdi, hiç bir dokumenti ýok. Ol maglumatlar dogry hakykat däl. Şonuň üçin toluglanmaň esasy ýok toluglanmak üçin. İşler gidip dur. Gerekli yerine işler gidip dur ve şol işler gider durur. Farhat çykynça. Eger de Farhan Türkmenistanyň bir maglumat çyksa, biz hökman onu aýdardy. Şonuň üçin şuňlukça hemme maglumatlar Farhadyň İstanbulda da onu görkezýär. Indi Farhady kömek edýän adamlar, ýa-ni bir topar aktivistler hem bir topar adamlar hem Ilaytada, ýa-ni MHM agentleri, o şatlyk şriftyny başlap hemmesi şoňa topara ýan adamlar Farhady we şoň ýanyna kömek edýän oglary töhmet atýar. Käbir zatlary mümkin dogurdum ýöne umum garajak bolýarlar. Garajak bolýarlar şol topary Farhady we Farhadyň topary. Näme şüphedir? Şol adamlaryň ýanyna hiç kim ýanaşmady, ýa-ni şolar gara, şolar bolýa, şolar bir kanun tutulmasalar öňden bular ýa-ni jinayetçiler diýip şol ýa-ni keşfi görkezek bolýarlar. Aktivistlere we watandaşlara diýilýär. Şol ýaly kim gülýän bolsa ýalan diýip ýazyň şolary. Birinji, ol hakykatda. Ikinji, aktivistler siz MHM edýän işlerine goşulyp, garalap, ýa-ni Farhady ýanyklaryny garalap çykyş etmeň. O bize kömek etmeýär. O Farhady çykarmaýar, ananyň. Ine Farhady ýanyk oglun tutturjak bolýar. Bul bir MHM proýekti, bu Türkmenistan proýekti, $20 milyon berildi. Farhady akitdiler. Skoşlap saklaýarlar, gürlä bilen ok. Ýene bir toparda atdyraýar. Ol hakykata meňden ok. Sebäbi şu maglumatlary görä, ol beýle däl. Şoň üçin maglumatlar bolmasa gürlemeseňiz gowy. Ol bar. Ine Farhady 19 maýda Tuzla getirdiler we 20-nji aýda çyryp, o maglumat dogry. Ýöne ondan soň näme maglumat bar? Onu siz bilmeýän şu maglumat esasynda ýa-ni netije çykarýar. Onun dokumenti ýok. Dokumenti bar Farhadyň. Onun dokumenti bizim Türkmen grajdanlarymyzda ýok, şu elnek dokumenti ýa-ni dokument. Halkary gorunç dokumenti bar. Registr nomer bar. Onu bilip bolýar. Kyn işden. Şoň üçin Farhad Meymankuliýew deportasyon lagerinde däl, niýelerden bilýäs. Nesip bolsa gelecek hepde biz şu maglumatlaryň dogry dygyny tasdiklar. Farhady sorgydy durlar, konsullar hem çağıp olaram sorgydy durlar, iş gidip dur. İş ene şuraya gidýär. Başga gitmeýär. Keldi halta aýdyryp Cuma tapary akdyş ýaly. Cuma taparam beýle akitmediler. Cuma taparam tutdular. Yani derimi geçirdiler, netije çıkardılar. Biz onunla piştat bilmedik, yatık kaldık, o zaman gittiler. Ne şeyde, hatta şuna mı şey etmediler. Şunun için proseduranı hiç kim ayırmıyor. Türkiye ne oldu da azat devlet, Türkmenistan'a kaldı. Türkmenistan'a kaldı, ben doğru diyem. Yani Türkmenistan'a kaldı da Türkiye'nin öz kararları var, öz kanunları var, öz konvensiya çeken şartnamaları var. Şunun için biz katı diyen dağıtlarına seyir taklanmak. Şimdi mass medyalara seyirsek, yine
käbir aktivistler çykyş edip ine diýär. Men ümit berip teretdim Nurin Nur Muhammed Anaýewiň çykyş eden materialyny. O ýerde näme diýär? Ine men kömek etjek Farhada maňa adwokatyň telefonuny berin. Men şonu gömünden göň gürleşek. Men Farhada kömek etjek. Ol niýet gaty niýet. Ýöne bagşlanan Farhadyň Farhad tarapyndan we ýanak oglanlar tarapyndan tutulan adwokatlar bar. O ýerde şertnama. Şertnama boýunça adwokat egerde şu datlar işlemede şol adamlar bermäne haky ýok şoň. Ne telefon, ne koordinatlar. Onun arasında şertnama bar. Şertnama boýunça bul adwokat, bul oglanyň atlaryny bermeliler. Bul adama adwokatyň adyny, telefonuny bermeliler eger adwokat islemese. Ol kanun bolanok ýanak oglan. Mümkin bir kanun bolýar. Mümkin bir ýa-ni öz borçlarymyzy ýokarlandyryp, kanunlarymyzy, haklarymyzy ýokarlandyryp talap edýär. Ol başga durum. Ýöne oň doý haky bar, telefon bermeliler, adyna bermeliler, öz alyp barýarmyş, alyp barmaly. Ol şo topordan, ol şoň dosty, ol şoň garnaşy, ol da kansa durýan we eýýem eden hereketlerini maň videolarda görkezdi. Barın ministerstwatyň videoda görkezdi. Men görüp durum. Nire barýarlar, näme diýerler, näle ulaşýarlar, adwokat durýanna. Ol ýalan aýdan ok. Gynansak da başga tarapy ýalan aýdýar. Men ýanak oglanlar tanamok. Ýöne gözüm görýänni, ulanyň eşdýänni şol atlar görýän, ynanýan şoň. Ol bir. Şoň üçin Nur Muhammed Anaýewa Farhadyň telefonu bermek ýa-da Farhadyň işleri boýunça doklad etmek şu toparyň borjy ýok. Hatda maňa da borjy ýok, dogrymy aýdyn. Hiç kime borjy ýok. Biz oradan talap etmeli hakymyz ýok. Ýöne sorap bilersiz. İstese berer, istemese bermez. Bizim istenlik wagt adwokat tutup, ýa-ni seljiremene hakymyz bar. İstenik adwokat tutup. Biz muny ulanan onu baş edýär. Ejetini gagazyna goýmak. O näme dogry? Beýtmeliler. Aktivistler demokratiýa düşünmeli, kanunlara hormat goýmaly, haklara hormat goýmaly. Özüň kolun beýlekin bolsun. Ol bar. İkinci, men diýjek bolýardym, ine şol işlerde biz näme isleýäs? Farhady ine çykarmak üçin işlerde esas näme zatlar bolmaly? Näçe bir tolgulanýas? Maglumat ýok. Gelin serdiriň näme maglumat berek? Birinji, Farhadyň adwokatlary barmy? Bar. 2 sany. Men gürleşdim. Olur adwokatlar şuun başlamady işlerini 2,5 milyon meýal işlep gelýär şol bilen. 2,5 milyon meýal tanalyp işleşip ýöler. Bir topar işleri edip çykaryp adamlary ýa-ni şolu gowrap ýöler. O semeýin adwokat ýa-ni ol. Oňa adamlara bermäne adyny, telefonuny bermäne haky ýok. Bilip bolýar o zatlary. Hökmen oňa jaň edip söýüp onu bilmeliler. Ol bir. 2 sany adwokat bar, şertnamaň üstünde işleýän adwokatlar bar. Biri международный, biri yerli adwokat. Haýsyňyz da bar международный adwokat. Men size soru berýän aktivistler. Mende de ýok международный adwokat. Ýöne men şalt ýagdaýda tutup bilýän. Haýsyňyz da adwokat bar. Giýje uny semeýin adwokat ýaly. Ýok. Mende bar. Men işleýän. Sizde mümkin bardyr käbirleriniz, ýöne hemmäňizde ýokdur o zatlar. Dogry düşünmeli. Adwokat işlerine gaty ýiti net bolmaly. Diýen zadyna, aýdan zadyna, onu diýen zadyna hormat goýmaly. Bunu seňden adwokat, seriozny adwokat işlemýär. Ol bir, adwokat bar. Halkara gurumlaryň kömegi. Halkara gurumlaryň kömegi başlan. Hesfot näme işleýär? Hesfot memorial ýene 15 sany gurumlaryny geçip 10 soň Human Rights Watch bar ya, 10 soň Human Rights Watch ýa-ni ona ýülenýär. Operator hökmüne. Bular gönnün gün işleýär. UKB'nin ýa-ni Türkiýe'de wekilin gün kabinetine girip gün işleýärler. Mundan beter näme berek? Halkara gurumlar baş ördi. Men gördüm şolun şöyle barýany gördüm, ýa-ni priýomsy gördüm, hemme zadyny gördüm. İşleýärler, onun beter näme? Näçe biz bir pravzachitlikden işlemedik, bular basyş etmeli. Etmeliler. Bunu ýaly işleýärler. İşlesin. Şunu alıp çykýar, men size gün aýdýan.
Biz bunu ýaly işleminem dok. Üçüncü, ardalar. Şular baş prokuratura arda berdi. Şular İçeri İşler Ministrine arda berdi. Yine bir näçe gurumlar aýtjak güýçli gurumlar arda berdi. Onu işläpdi ular. Näme düşünüksiz? Näçe biz goşuljak bolýar, bizim güýjümiz pes, bizim etbiljek dadymyz pes, şolara goşulyp, şolara adar berjek bolýar. Men şonu düşünýärm. Şoň üçin ine ýok şu datlary yalan, ol maşinik, ol siz diýen sözüňizi özüňiz eşitýärmi? Mümkin ol olanlar şeylidir. Men tanam olanları. Ýöne şu geçip barýan zatlar ýürüýte. Adam ýaly gurulşurly olar bilen. Olam diýdim, "Murada gurrun ýok, gurközeli ine barýan ýeriniň video chat edýär, görýär. Muhammed Döýjem gurulşdy. Muhammed Döýjem habarly. Şonuň üçin eger siz kontakt gurup bilmeýän bolsaňyz, olarda günä ýok. Gurmany ulaşmaýan adamlar bilen. Hormat goýma. Şuraya haýyşdy. Men tanqid üçin aýdamak bu zatlary sizem bilen barymyz bir. Biz özümizi açyk terderje geçirmeli. Bolletmeli öňki ýa-ki suw görmän balyk çykmany bolletmeli. Konkret görüşmeli. Bolmasa bizim üstümizden adamlar gururlar. Indi biz şeýle bir kirederler. Siz adwokat näçe gözleýärsiňiz? Birinji bilen adwokat barmy ýokdugyny biljek bolýar. Ine men dewlet lideri gördüm, bar gurulşdym. Sağ bolsun aýtdym ona, edýän işlerine. Bar adwokat. Eger adwokat bolmadyk bolsa, ardalary şol oglanlar ýazyp bilmeýärdi. Adwokat bolmadyk bolsa, ministrliň ýanyna baryp bilmeýär. Men size aýtdym, Türkiýede istenen adwokat ministrliň ýanyna baryp bilmeýär. Ona wes gerek. Ona mejnarod titul, imij gerek. Ona status gerek. Status olmasa baryp bilmez. Eger barýan bolsa, demek mejnarod tanylýan adam. Ol bir. Indi adwokat düşnükli. Onuň bilen işleşek bolmaňyz, onuň bolmady sebebi farganyň ýanyna olur bidiýärler. Olar başga tipde adamlar. Biz başga tipde adamlar. Biz olar bidiýär bolmaly diýip biz olardan talap etbilemiz ama onuň şuraya tipde bolmagy öz istegi we öz haky. Hormat bolmaly. Şuraya işleýär, şuraya stil bar. Bizim başga stilimiz bar. Hawa agzy haparak käwagt bir gaharna bir zat diýär. Mümkin ýöne hormat goýsaň saňa da hormat goýulýar. Men şonu bildim. Indi iş giden ok diýäňizde, eger ardary giden bolsa, eýen Farhadyň niýetinden kesitden bolsa, eger Türkmenistanyň hökümeti bilen käbir polis bölüminiň adamlar oýun edip Farhady akçek bolýan bolsa, onuň tapylan bolsa, açylan bolsa, işler gozulman bolsa, näme iş giden? Eger oňyň ýanyna baryp, ona jaň etdirip, ýa-ni kıylar goýberlen bolsa, nime edilen? Näme iş giden? Mesela aýdyn biz şoraýaly işler edilmeýär. Biz näme edilýär? Hes sonu aýdýar, adwokatlar tutýar, ýa-ni halkyň puluna bir üýüşüp zordan tapýar pul tutýar, olam ylgyýa elementar adwokat mejnarodny däl, ol has kymmat. Ýene ol adama maglumatlar berýär. Hes son press release gidýär, aňadan gelinçe bir aý geçýär. Bu ýaly operatiwny biz işler bilen onu boyun almaly. Şoň üçin eger bular edýän bolsa berekella diýmeli. Bular söýmeli, berekella diýmeli. Alam rahatçaň edýär, maglumatlar aljak bolup söýýär. Nurjan edýän maglumatlar bitmeýär. Sen maglumat berlen okmy? Oturun bizim. Eliňizden gelýän näme? Çykyş edin, gol çykyş edin. Öz rasledowaniýany edin, ýa bir zat edin. Ýöne rasledowaniýa kömek bolsa edin. Kömek bolsa näçe bunu garalmak üçin rasledowaniýa edin. Biz maksadymız barymyň maksadymyz Farhady gollama. Tersde. Menin Farhady min sorunma, bir çyksyn men gürleşen oňdan. Ýöne häzirlikçe şöyle oturun adam bolsa, oturup görün bolsaňyz düşünersiňiz. Sen hakda bir adam adymy tutup bir zat aýtsa, umyt görýär şol adamda. Şol adam ruhdan gaçmaýar, ruh galyp başlaýar. Şonu edin. Şoň üçin ine şu edek,
şu işler Farhat aktivisti işleri başka çalıp barın ya. Önküyalı hes fonu üstüne neler başka çalıp barın ya. Biz borçlular hes fonu üstüne işlemek. Başka da oralar var. Resmi tarzdan işleyen advokatlar var, konuklar var. Onların hes fondan kovup baryalı işleri. Neymişim onun hakları yok. Neymişim çok doğru demiş. Doğru neymiş doğru de. Katı doğru. Operativne çal. Şunun için onları tankit etmek benim fikrimce bir adaletlik. Yine men aktivistlerin üstünü şunu çekecek yani yeni oynayan men hiç kim tankit etmem. Sebebi her kim öz iş. Her kim öz ağrı öğrenir. Nuri mesela için şuraya materyal koyayım, zapisler koyayım, vatandaşlarını öğüdüne inandıracak ol. O yanlış hareket. Öğüdüne inandırıp olmuyor. Inanımı etecek olsan kayıtıp koymadılar. Onlar sana inanırlar. Sen hemme gurumları YouTube'a da koyup diyorsan adama korkar senden. Adamlar sana inanmalı. Gurlarını bilmeli. Şu gurumlar iki adamın arasında kalsaktır onu. Yani onlar adama inanıyor. Benim fikrimce. Mümkün ben yanlış anladım. Şunun için hormatly vatandaşlar biz profesyonel taýdan görüşmeli. Biz hemmemiz Farhat üçün tolgunýar. Goýup beresimiz gelýär. O dogry ýöne. Şu ýa-ki emosiýa düşüp gaýtyp ters edemez. Şoň üçin men sizin ünsüňiz şunu çekýän. Men öňkü ýetirişikde de aýdypdym, ine Farhat içki we halkara adwokatlary bar. Farhatyň dostlary topar giýje güni işliýär. Doğrusu aýtsam, bular ýaly men işleýän topory göremok. Bizim işledik. Bizim giýje güni işledik ýöne şuraya topar görmek başga. Ine şunu işleýär. Şoň üçin biz inanmaly. Farhat çıkan soň, Farhada we ýanak dostlaryna näme diýjek bolsaňyz, ruhsatyp bak, özüňiz diýin. Özüňiz ine çaty getirin, oňa getirin. Ýöne häzir günne azar bermeň şolara. Sebebi biz mass mediada kömeklerini ters edýäs. Ine şonu düşündirjek bolýan. Hormatly vatandaşlar, siz bilýäňiz, biz her wagt haklaryň bozulmalylygy üçin görüşýär. Her wagt adamlaryň ýa-ki adamlara maslahat berýändir. Her wagt aýdýandyr, haklaryňyzy goraň diýip. Eger haklaryňy gorap bilmeseňiz, hökmen adwokatlar bar. Oňa da puluňyz ýetmese, ondan siz halka ýylyp bilersiňiz. Halkyň wekilleri, toparlar kömek edilýär. Şoň üçin şuň köňeçelli DWT toparına Farhada kömek edip 1500 lira geldi. Şoň derегine 1654 lirany geçirdik. Ondan başga 500 dünýäli geldi 500 lira. Ona dün 500 lirany geçirdik. Şol Bahtiýar diýen oglan. Egerde siz Farhada kömek etjek bolsaňyz, Bahtiýar diýen oglan jaň edip, şonuň kartasynyň nomeryny alýan, şot nomeryny alyp, şoň kömek edin. Başga datlary kömek etmeň. Günden güni, her wagt günden güni işleň. Haýyş ederim. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen men öz efirimi mutarýan. Häzir men ýene bir anons edýän bazar gün, şu bazar gün 28-nde New Yorkda onuň garşysynda DWT topary Farhady we beýleki siýasat aýdyn tutap edilen oglanlaryň, ýa-ki ýatan oglanlaryň gowy manifestasiýasyny geçirýär. Kim New Yorkda bolsa ýa-da bizim bilen açyk efirde goşuljak bolsa şu protestde, maňa habar et bilersiňiz ýa-da DWT çagyna gelip aýdyp bilersiňiz goşuljak protestde diýip. Biz sizi goşar, siz hem öz pikiriňizi we gowy oglanyňy aýdarsyňyz. Bir daha da unutma. Haçanla bizim bir vatandaşymyz şuraya bir kanun haklaryny bozulup tutulsa, sen hem şonu gorlasaň, sen oppositsioner bolanok. Sen vatançy bolýan. Başga ýat ýurtda sen vatandaşyny tutup haklaryny bozsalar, sen şonu goranda vatançy bolýan, oppositsioner bolmaýan. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ol birinji. Ikinji, şol adam eger jenaýat edin bolsa, onu dogry görüň. Ýöne Farhat jenaýat işini edin o. Farhat edin zady, ýa-ki paýşylar ulanyp
radikal ýagdaýda öz pikirlerini aýtdy. Öz ýanky bolup geçen zatlar düşündirdi. Ol ekstremizm däl. Ol hiç kim oda çağırmadı. Hiç kim ýanky çıkın davayti nime diren urolyn, yaralyn, ölürün diýip çağırmadı. Ol adamın haklarını korudy. Sizin haklarınızı korudy. Indi şonu gedek ýanky galanna, şonu gorlamaly gedek galanna biz apatsanýa bolýar diýseňiz, namart ýa. Golup edin. Küçük videolar yapın. Video challenge'ler edin. Onu bize verin. Ya başka yerlerde ýanky görkeň onu tapagy ýok. Ýöne golla. Sizi gorlady mı? Sizden golan. Ya biz halk üçin işlet. Ertesi gün bize bir zat bolsa, bizim umid edýär. Halk bizi gollar diýip. Şun farkat tutul ertimen bir gün nuri, bir gün yine biri. O bizim edýän işlerimiz risk. Hökman çeýini bolýar. Bir ýerde tutulmasaň ine bir ýerde. Ine men Angliýada meni sakladylar 3 gün. Terrorist diýip zat üstüme ýatdylar ýani. Bağlap kompýuterim hem de bolýar. Barın ýerinde bolýar. Ýewropada da bolýar. Üstüňarda ýalsa barlanýar. Eger ýok bolsa goýulýar. Şoň üçin şu zatlara biz taýýar bolmaly. Farhadam barlarlar, goýberler, kanallaryny ýapypdyrlar. Ine muny ülürýärler. Goýun o zatları kanallary yaparlar da onun üstüne ardaba, videolarını aýrypdyrlar. O dogry. Onu YouTube etmeli. Ine şular edýär. Dogry. Onu ýerde diýip bolany. Eýiň haklary bozuldy. Şuny ýanky izolatorda saklaýarlar. Onun haklary ýok. Näçe? Ya bunun Türkmen hökümetinden halkara goruwa. İmle Türkmen hökümetinden. Şunu hiç kim Türkmenistan hökümetinin ardası boyunca şunu saklamalı. Yani şol ýanky saklap polis bölümleri haklary bolýar. Farhady. Çağırmaly, dapros etmeli. Bolýa ertesi okuda gelýär, dapros dowam edýär. Ya Farhat niye gitsin? Türkiýedaky berilen ýanky edaran guraman esasynda dokument bar. Niye gitsin? On pasportda ma ýok, gaçar ýaly. Gaçta öz ýagdaýyny mundan beter ýanky jinayetlendirýär. Onu düşünmeli polisler. Şoň üçin Farhadyň haklary bozuldy. Farhat boşuldurmaly. Gaty şart ýagdaýda. Bir kanun saklanmalı. Elbette konsulluk polisiýa däl suwdy arz etdiler. Türkmenistan'da ýa bir zat bolsa polisiýa nime edip adamlara baskı bolýar. Hakyky bolsa ol bir iki sany şahsiýetiň arasyndaky material. Hökümet bilen ýa-ni hökümetdäki işleýän adamlar bilen bir şahsiýetiň arasyndaky material suwda seredilýär we suwda çözüldürýär. Şol adam Farhat ýa-da bağışlama sormaly, ýa-da ştraf tölemeli, ýa-da ikisini biletmeli. Iň aňyrly başly şoň. Şoň üçin şu zatlary biz dogry düşünmeli. Hormatly watandaşlar, men şunun bilen öz efirimi tutýan, sizin ýa-da birinji bilen jalkaly edýän we Farhat Meýmenkuliýewa azatlary edýän. Sag bolun.